Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Amrada hoş geldiniz. Hoş gördük kemini. Salam, hormatly yurttaşlar. Owa kemini başlaýarylyň. Hova Amrada yine sizin başınıza o bir hassaçylyk geldi de. O birinci dene geçti olsun diýeli. Siz Owa gurrun verersiniz ýagdaýyna hem häzir. Soň onuň daşynda da näkäbir zatlar gurrun verdim. Soň men buna hökman suratda ekrana çıkaryp gurrun bereldiýdim de. Soň Türkmenistan bilen deňeşdireli. Hemme tarapdan deňeşdireriz bunu. Diňe ýa-da sağlık meselesi hassahanadan ibaret değil de onun arkasında bir giden o salgıdı var, yurdun resurslarynyň ulanışı var, içinde adalet var. Ýene näme bir giden zatlar bilen bagdaşýarda iň soňunda sepleşip emele gelýär bu zatlar. Soň o suratlaryny iyi berdiňiz. Indi şu suratlar hem görkezel ýyldaşlarymyza hem halmyrada siz gurrun berim, hatta başyndan o gurrun berseňiz hem bolar. O gyzykly bolarmy kan ýani başyndan gurrun berseňiz. indi ýanky yurttaşlar şu Şwetsiýa sağlyk saklaýyş sistemasyny nähili işleýär. Indi şonu öz masalamyň ykbalyny bolup duran ýa geçip duran ýagdaýy size şu düşündirip bermekçi bolýan. Nähili yktybarly şulaň medisina hyzmaty var. Ina meselem şu çoğulugum Ahtymyň oguljugy şu 5 ýaşly çagy ejeti kellesiniň bir düğün tapýar, saçyn darap durkam ýa sypalap durkam. Şondan bärde bizde sistema şoňaly etraplarda ýa raýon merkezlerinde poliklinikalar var. Şotak adam menem şotak ýüz tutýan kimim? İlkinji simptom şotak ýüz tutmaly adam. Keselçilik ýa bir zat gyzgyny bolsa ýa bir zat böwre agyrsa şotak bar ýa şotaýda poliklinikada wraçlar var. Şolar sana seyrediyor, analizini alıyor. Ondan sonra gerek bolsa vilayet merkezindeki keselhana uğra diyor. Vilayet takıla barlıya görüyor, ondan sonra taydı, yani şu çağdan, yani şu rak keselinin simptomunu tapyalar kanunu, ondan sonra şu tayda, şu günün özünü, 2 günün içinde bol keçenlerdir, yani şu regional balnıysa, yani üniversitet keselhanasını, şu suratta görüp oturun, üniversitet keselhanası aydılıyor. Sebep, şu şehirde medisina üniversiteti var, keselhanası şu üniversitet bilen bilişliyor. Demek şu taýda işläp oturan ýanky medisina uğrunan alimlerim, studentlerim we ýanky lukmanlarym, pasientlerim hemmesi bir ýerde. Dürli keseler soň dürli analiz edip şu taýda ondan şu aralyk maslahatlaşyp beýleki institutlar bilen ýa-da beýleki döwletlerde nähil geçip durşular ýaly kesel. Şu derrew internetiň üstü bilen özara bular habarlaşyp ondan şu hassa kesel adama ne biler ne bejerip tapýarlar. Şunu ýalym boldy meňe çoğulugum. Birinji sentýabrda ejesi şonu alyp gidýär ýeme etrap poliklinikasyna. Şo taýda kanunal ýaly görse biraz bulaşyk zat bar. Derrew şo günüň özünde hökümetiň, döwletiň öz maşyny bilen şo taýdan raýon merkezinden vilayet merkezine 200 kilometrden gowrak öz maşynlary bilen alyp gidýärler. O döwlet asabyny. Şo taýda bar ikinji emanalýalar bir gece ejesi çagasy bilen şo taýda wella kakasy şusi ertesi güne bulan hemmejini ondan şo taýdan ýene-de beýleki regional ýanky keselhana şol şäherden ýene 300 kilometr ýere hökümetiň döwletiň öz alyp gidýär. Ine barmam şu ýankyny görkezip oturlar şu suratlardaky keselhanada ýerleşdirilýär. Keselhana şol gözüňe getirmek üçin aýdaýyn, şol keselhana göwrümi boýunça tutýan meýdany boýunça 330 000 kvadrat metr. Bilema kilometre ursak 33 kilometr bolýar ýa 330 kilometr bolýar. Onu özüňiz çözer. Ýöne şol Wikipedia'da ýazylgysy şol keselhana tutýan meýdany 330 000 kvadrat metr. Jaýlary ol kompleks gidip ýatan ýanky ýemerlerden bir topar binalardan ibaret. Görmek oturur. Bir-birle satylyşyp bir jaý däl. Ondan soň 5 etajdan başlap 10 etaja çelli bölümleri var.
hem dürlü kesel becerliye, dürlü yaştaki adamlardan başlap da garasını çelli, şo taýda becerli, şol sanly bäbi kana da var şoň üçin. O rak kesellerim şo taýda becerli. Ene men şoğluğum barıp şol rak kesel becerliyen bölümü yerleştirildi. O tak hem ejesi, hem kakası, hem özünden 3 ýaşylça jigiti 4 bol şo taýda yerleştirdiler. Ene şonu yankı devlet tarafından şo taýda gurulan jaýlar bar. Şoň içinde de şo kesel çağalarmy, ulularmy, kıçalarmy, şo operasiýa garaşýarlar. Her sene şo taýda devlet tarapyn mugut kwartira berilýär. Komnatda, otogda kwartira berilýär. İki tane komnatdan, komnatdan var, çağatana bagly. Ondan umumy kuhnalar var, naharhanasy. Ondan ana görüp oturan, bular özleriniň dinji alýan ýerler, özleri oturup çağalar otaýda, çağalar bagýaly, çağalar adlanýasy. Onu sen keserhanada diýme diliň barana, biziňki ýaly sürüp beren keserlerimi ýok, otaýda bir çağara bagyna gelen ýaly bir şolar ýaly dörli öwüşgünler kraskada ýazylan suratlar, nämeler, çağalaryň oýna başlary sürmäge dörli sortdaky maşynjyklaryň türlü zatlar gatykän. Ondan sonra şo taýda ýaşaýaly, garaşýaly rezultatyny ilk başdan analizler şo taýda tapşyrylýar. Onu 2 hepdeden soň analizden soň 3-nji hepdede ondan kimyoterapi berip başladylar. Şol çoğulugma. 2 hepdeler we taýýarlaýarlar. Hem analizler soň 1 hepde şol kimyoterapiýe diýerler. Ondan soň ýene de 2 hepde dinç berýärler, organizmy dinçlip bolgun uýmaly zatlaryň dermanlaryny berip durur. Ýöne soň şol kimyoterapiýe agyr geçmedi ýaly şol 2 hepde arasyna salýarlar. Indi şu mal çoğulum geçen hepde ikinci terapiýany aldy, kimyoterapiýa. Bir şol gyzgyny galýa 40-da duýdy mesel, galan zatda özüni alyp barşýa duýuşy. Elbetde çağı keselim olsa ılgap ýokän bir öns beren atda ul adam däl. Elbetde daş keşminen seresin, göz gözem çiş näme ol ýöne saçy ýok. Ýöne bu zatlar geçer. Doktorluğun aýtmasyna göre şu kesel bilen ömede Şwetsiýada 1 ýylda jemi 15 adam keselli. Ordaşynyň ýokaş bolup gelýän rak formasy eken gany. Ol genetik delkemine bir eneden at tohumdan tohuma geçen keseller preoperatoriýa daşynyň gelip daşky şertler sebäpli Ýoksa men atasyň hemme taraplar bular genetikasyny böyle ganyp barlap aýdýarlar da otay. Indi şo kesel bilen jemi 15 adam 1 ýylda Şwetsiýada keselli. Şol 15 adamyň 80 göterimi şol keselden dolu saklanýar. Ondan 20 göterimem şo keseller ari dünýä bilen hoşlaşmaly bolýar. Ýöne Muraşdan beren prognoz elbetde wagtyna barypdyr. Wagtymyz şo tak ýenem diýdi 2 hepde gijaga alan bolsaňyz onda çagy ýok bolardy diýip aýtdylar. Diyecek bolýan zadım yurttaşlar şu çağlarynda, ulularyňda bir ýerin böwrüme agyrýar diýse, bir ýerine dügün kellesinde men namyny görse, gönü keselhana barın garaşyp oturmaň. Şol bejersiz derejä ýetýänçä, 3-nji, 4-nji stadiýa barýança. Şo 1-nji, 2-nji stadiýada şo keseliň öňü tapylsa, onu öňüne alyp bolýar. 3-de kyn, 4-de bolanok diýip aýtdylar da. Şoň üçin ene size bir men maşgalamdan size bir diýerim mysal. Şonu aýdaýyn. Ene ýene de näme aýtmaly? Şu mesela goşmaly zatlar bar da, ene çağı keselledi. Ene atasy ikisini işläp ber. Ene olam ikisini işden hökümet boşatdy. Kız boş gidip ene çağan ýany şu kwartirada ýaşamaly. Da şu çağı sagalyp öýe gelýär. Ene şular hersi 100% aýlyk alýan bolsa, ene şolara 80% aýlyk töleýär. 20%-den alyp galýar, 80-sini hersini eline berýär. Näçe aý ýatmaly bolsa. Indi aý möhledinem aýtdylar, 4 aýdan 8 aý geçerli bejerli möhledi bolup bilerdi. Şumal 2 aý geçdi. Eger hemme zat gowgulaly güllük bolsa, onda diýmek täze ýyl akşamyny aktymy çoğulumyz gelmek mümkinçiligi bar. Nesip bolsa diýeler. Bolmasa da soň aprelde çelli ýatmaly bar. Ýöne şo kesel 1 ýylyň dowamyna gaýtalanmasa soň umyt bar diýär aňryk geçmäge. Ikinji emma 5 ýyllap gaýtalanmasa onu şo çağı ýa keselli sagallygy hasap.
Sonra berýän prognozy şu. En atasynyň 80 göterim aýlygy gelip dur. Şu ýaşalýan kwartirada, şoň içinde haladynliklerine, maradynliklerine ýönmen açyk görköz etmändirde. Şoň içi haryndyqyn depeli, türlü sortda bu dondurma diýse biz marojny. Onu muht getirip berýär, şo marojny öndürýän fabrik. Ya ene kemput çıkaryan fabrik. Yenem birimi. Şular şol keselhanadaky adamlary bolsun diýip öz emesinden şol hayır sahavat üçin getirip berýär. Absolutno. Bu testatda şol özlerini çıkaryan firmasy getirip berýär. Nahar üsürýän firmalarym enesine atasyny mugut çağan özüne mugut ikinci bir aýdan bolsa oňa ýarym bakasyny. Zaýy mugut ýaşaýsa elektrik togy mugut kırmaşylar ýuwjak para şoklar ay näme gerek bolsa şo hemme şu taýda ýa-ni çalşylýan bir neşikmi pasterni belli hemmesi şol döwletiň hasabyna. Hem aýlyk näme alyp dur. O aýlyklarym gelip dur. Indi näme çağı meselesi. Страховка meselesi var da страхование. Şu çağın страховкасы bar. Bärde Şweçýada hem adam страховкасы adam ýok. Ulada kiçäde indi şu çağı keselledi. Şu keselläni üçin şoňa страхование kampaniýasy indi şu dollary öwürsek $26,000 bir gezeklik kömek berdi. $26,000. $26,000 ýa emesinden kronasynyň 260,000 kron. Bir gezeklik şoňa ine şu çağı keselläni üçin nip berdi. Ýöne şondan daşgaryna her ay şu çağa hem çağa pulu gidip dur, hem üstesine ýene de goşmaça bir zatlar berýär. Olam alypdy. Onuň keçijigisi onuň çağı pulu bar, onuň gelip dur. Diýmek, şu maşgala hiç bir tarapdan ejir çekene. Derman satyn almak bilen hiç bir aladasy ýok. Nähil derman gerek bolsa, isle bakasy $100 bolsun, isle bakasy $1000 bolsun şo dermany, $10,000 bolsun, şoňa geregi şo dermany goýup durlar ýa berip durlar. Onuň döwletiň hasaby. Ene atadan ýeke köpük çykdyjy ýok bu meselelerde. Şol keselhanada ýene de hyzmatyň biri onuň aýdyk geçmeli. Şo taýda 280 adamlyk eme bar, orun bar keselhanada. 280 adam bir wagtyny bejergen. Rak boýunça mı? Dürlü urdan. Ýöne beýdiýdik şo 280 adam şo taýda keselhanada ýatypdyr. O daşynaky ýa-ni men aklymda ýaşap oturan kwartiralar bar. Hasap edilen 280 koyka bejeralyan yer. Şo taýda ýatyryp kol edelim, operasiýa edelim, näme çağı dogruýan şolar hasap alındy. Emma bular ýaşlan görkezýän suratyndakylar oksany giýrene. Olar aýraty. Bir umumy ýaşaýsa ýa-ni olur ýöne etaj her etajda bir ýanky kesele degişli çağalarmy, ulularmy, aýallarmy, maýyplarmy, garrylarmy, ýaşlarmy awariýa düşüp gelir. Garatken Düşündüm. Ertenin öz yemesi var, bölümü var, adliyanisi var. Öýjük aryn öýýär. Bu taýda işleyen adamın sany şol yemede üniversitet yemesi keselhanasy diýip atlandyrýar. Şu ýa-ni üniversitet bile bolarsa ikisi üniversitet keselhanasy diýip atlandyrýar. Şol keselhanada şu mahal işleyen adamın sany 5700 adam. Pikir edip gör. 280 orluğa keselhana koyka var, koyka mesle. Şoňa dolup duranda 280 adam dolup duranda şoňa hyzmat edýän 5700 sany egni halatlady. Studentden başlap ta professorna çelli. Ine döwlet adam üçin diýilen şygary alyp getirip ine Şweçýan keselhanasynyň maňlaýyna ýelmäýmel kemine. Ine men diýjek bolýan zadım şol ine görýän zadım ine günnelik duýup duran zadım. Wraçlarym sen gel ine men barýar hiç il gep görürüm ýok sen içine salýaly bar aýlyn gör. Sen gel kim sen näme üçin bolana aýyň süper näme bizimki görün adam ýok o taýda. Güler ýüzü bilen personal seni garşylaýar ondan sonra kimiň ýanyna geldik. Gelen bolsan daşyny gurşap alýar.
studentler var, wraçlar var, professorlar var. Öyle daşında kebelik. Ya çağılan, hani men çağılan bölümüne bolumsan aýdýan. Beýleki bölümlerim şoň ýaly. Şeýle mähsur adamlar. Ondan o behistin bir burçy. Men şeýle duýgu bilen çykyp gaýdýan. Her sapar baranda şota. Ana stolun üstünde görünýän bolsa şo çağalary çyzmagy nämem, ana diwarın ýüzüne surat çekýärler özler näme diýär soň gelip braşlar muňa baha berýär. Bular gorlaýar, bile çekýärler suraty ya bile çağala bilen braşlar şo taýda tigir sürüp böyle şo çağan emesini şahtyny açmak üçin. Bu kolada da çağı gülüp kabul eder. Ana şo mugut duran zatlar şo veterine dakyly. Şo çağalara mugut berilýär. Şo keselhana. Günde dolup gidiyorlar ha. Öler gelip dolup gidiyor. Çayım var, şo taýda kofe de var, näçe görnüşi, süýt mi, gatyk mı, adyny agdandadyň bar şo taýda. Mugut. Sen diňe şol çağan ýanyna bol, çağa ýekeseremesin, enatasynyň ýoklugyny bildirmesin. Beýleki çağalarym bar, bardym gördüm o taýda. Men çoglugum bolýan adylaryň sen 10-10 kısancak çağı bar eken şo kesel bilen. Yani men şo rak keselin kan görnüşi däl, beýlek kesel görnüşlerim barda. Yani şo taýda 10-10 kısan çağan gördüm öz gözüme ýylşany. Ene şolar ýaly eger gysga saýtmaly bolsa başga näme soraglygym bar bolsa Aýtma. Sorawam kan aýtjak zadymam gatykanda indi men bu taýdan gatyk ýetgeşip bir neme netijeler çykardym. Indi men ýene de bir taýda geçen guturma başlamak. Ene şu regional keselhana. Regional diýdi, bu bärdine welaýet keselhanamyzdan barda. Etrapdakyna aýdyp berdim poliklinik görnüşini. Enne şol welaýet keselhanalarymyzdan bar. Bu bolsa regional. Bir top welaýetin 2 ýa 3 4 welaýetin bir keselhanasy bolup bilýär. Şular ýaly regional keselhana 7'si var Şweýçede. 7 tane regional. Beýlekilerde näçe adam işleýär? Men onçasyny aýdyp biljekler. Biziň şol Umeå regionunda, ýani Norrbotton, Västerbotton ýani şol ikisine degişli regional keselhana da Wikipedia'da dur. Şu ýazgylar, şu sallar. Ene şonu aýdyň kemen. Näýdi bersin? O hal Murad men sizin başda aýdanlarymyzy bir gysga gaýtalap nemetjek de şoň üstüne gurjak bol, ýani aýtjak gurulmy. Indi o rak hastalığı hiç kimden bolmasın yani bolýar indi bu neme de statistik ýa-da ýöne. Bolsa da Şweýçada bolsun diýeli. Ada şeýle umyt bilen gurrun veren zatlaryňyzy dinläp o şeýle neme geldim-de. Indi enatasynyň aýlygy gidip dur. Onuň daşynda ine çağa şol ýagdaýa düşen üçin ýa-da hassa şo ýagdaýa düşen üçin $26,000 üstüne berýär. Ondan soň şo hassalygy bejerilip soňuna gelýänçe maşgala hem mejesi bilelikde edil öz öýünde belki de öz öýünden gowy şertde ýaşaýa hem olara arasaçlyk ýene beýleki hyzmatlar edýän adamlar hem bar. Ondan soň ýene näme diýdik? Hemmesinin sağlığı, keyfi yerinde ve bilmem yani bir zatlarım öğrenýändir çağalar şu döwürlerde doğru değil mi? Olam dowam edip dur. Hemme zat var özden bir hassahanyň içinde. Hiç kimin hazır şu an Türkmenlere bunu gurrun versek bizim halkımıza hassahanada bu zatların näme işi var diýer. Dine hassalar olmaly değil mi? Yani şolar üçin hem hyzmat etmesi üçin 5700 adam mı? 5400 mü? 6000'e ýakyn. 6000'e ýakyn. 6000'e ýakyn adam hyzmat berýär. Bu zat o näme gerek diýip o pikirem edip bilerse özüne gymmatly görmeýän ildeşlerimiz bunu eşitip yalandır diýen biler. Murad şonuň üçin suratlaryny hemme zadyny görkezeldik de men şondan haýyş etdim. Yoksa geçenin biraz rak gurrun ettik bunun ekranda. Indi pikirdim bir hassa olan adamın maşgalasy bir-birinden uzak kalmasın diýip maşgalany şo taýa getiripdirler. Demek şo taýdan başlajak. Indi bizde 10 ýyl 12 ýyldan beri maşgalasyny taşlap çağalaryny, aýalyny ýa-da er aýal bolup çağalaryny taşlap
daşary ýurtlarda talawançylyk edip görürler-de, näme gazanyp bilseler, nirede. Bu taýda hassahanada, yani hassa olan adamdan ayırmacak bolup bir araya getiripdirler. Yani gaty agyr bir zatla teňeşdiren wagtymyz. Indi bundan ýene bir näme gidelim. Şwesiýanyň tebii resurslary barmy? Tebii gymmatlyklary bardyr, ýöne agaçdyr, o suwdur, balykdyr, o zatlar bardyr, ýöne o ýurtda ne adam şekilli ekine mekilýän däldir. O neme bizdäki şertleri ýok diýjek bolýanda. Bularyň nevdäm ýok, gazam ýok. Ýa-da beýleki ýeriň aşagyndan çykýan uranium diýýän näme diýip bir giden nemeler bar, elementler bar da bizde. Mendeleyev'in tablisesi diýip aýdýanys ne şo zatlar bar da. Ne hemme zat bar. Ýöne halk o maşgalasyny taşlap taşyna çykdyr. Indi hassahana ýetemjok. Tek hamrada mesela. Hassahana ýetemjok. Hassahana ýetmänkä şu zatlar orta çykýar da. Indi hassa olanlar var. Ýurdun içinden çykyp bilmän. Hassa ýurdun içinde bejerip biljek ýeri ýok. Indi şolaram çıkarman näçe adam habarlara çykdy. Ýadymyza düşýän bolsa esasen pandemiýa döwründe. Çıkıp bilen ok diýip soň habarlara çıkarandan soň o göýberýärler. Soň bu adamlaryň bejerigi etmesi üçin pul berýär. Ýurdun içinde gazanýan pullary belli. $50-60. Bir adam işlese $50-60 nemalýar. Hiç ýyla o kömegem berilen ok bar pulnam bankyň nemesinde ol özleriniň berilen kurs hasaby bardy. Şo boýunça da geçirip beren oklarda. Hiç adam edilen ok ne geçen edil şu hassalykdan hamrada hawara telegram habarymyza goýduk da bundan 4 aýym bolmaly. Ýaşy ýalňyşmasam 8 miti 6 miti şeýle bir ýaş aralygynda oglanjyk bolan çokan raky bolupdyr. Soň ejesi ne söhbet gürleşdi, söhbet gaty demetdi o taýda. Näme diýelim ona bir söz ýok da. Gynandy da şey diýip aýdaýyn. Ejesiniň bolşuna gynandy aslında taýda. Indi pullary ýeten ok, nemede dowam eden ok. Özleri hem hassahanada oğlunyň videosunu düşürüp paýlaşypdyr. Oğlancam ağlaýar. Ora gaterbet tutuş bedenin ağrıyar. Ağramayan yerin yok da. Şo ýagdaýa gelipdir, pul ýok, pul kömek sorap, özçe bir yerlere video goýupdyr, ýani guramaçylyk pul däl-de. Gelýän pul näde boljak, kim berjek olaryň bank hasaby ýok, ýene näme. Soň söhbet şoňa jam etdi şol aýaly. O men diýdi, birejek oğlum bar diýdi, bu ölse menem ölýän diýdi. Aýdan sözü. Bolýa biz kömek edýäs diýip demetdi. Soň bir kwatdan soň jam edip ýok biz kömek aldyk, o siz haýsy näme diýip soraýar da başda. Haýsy gurama diýip soraýar, soň o bize guramamyzy gizläp beremiz ok, aýdyp berse hemme. Iň güýçli guramalaryň biri näme o gizläp bizi. Soň şey diýenden soň yo biz kömegimizi aldık, o döwlet hem bize kömek etdi diýip ýalan aýdýar da, ýani 2 sagatyň içinde kömek etmeýär hamra da hiç kim. Onda da Türkmenistan. Soň şol oglanjyk ölüpdir ýanky. Oglanjyk ölüpdir, o pullary ýeten ok, hassahanada daşarýar. Pul gelmese bejeren okda. Gaty gynançly, o pul gelen ok, bejeren oklar. Ýani şol aýal ne öldümi ne? Şol olsa men ölýän ýok, ölen ok. Hemme zat ýalan demesinde gidýär da. Gynançly bir ýagdaý. Aýtjak bolýan bu taýda ol ejäni, bejäni günahkarlamak üçin gurrun beremok, ýani ýagdaý şol. Biz adam şekilli ýaşamyzok, gazymyz hemme zatymyzdan bar da. Şwesiýanyň hiç zaty ýok. Özem sowuk. Bolsa 3 ay o kızgın ýyly howasy bardyr. Onuň daşynda da o sowuk, tokoy, o resursam ýok, hiç adam ýok. Ýöne bir hassa boldum diýip sana pul berýärler. Nemäniň daşynda.
becerge, öýmöý çykdaçylaryň daşynda sana şo hassa bolan üçin, ýa-ni göwün açmak üçin diýildi. Hamyrada düşünýär ýaly illeşlerimiz. Şu göwün açylsyn diýip artykmaç pul berýär. Nemelerin daşynda. Ne şu ýagdaýa geldik. Hamyrada eger bir arasyna goşjak zadyňyz bolsa demedim, soň men hassahana tarapyna geçerliýek bolýanda Türkmenistan. Doğru aýtdyň Kermeyne, şol biziň halkymyz öz saglygyny öz seredesi gelen atdy. Ya şonu talap et bilen döwletden, hökümetden, ya saglygy saklaýyş gurumlardan, edaralardan, ýa-da lokmanlardan. Olar şu hyzmatlar üçin şu edara, şu gurumy, şu adamlar işläp berdi. Biziň şol yurtdaşlarymyza hyzmat etmek üçin. Degerli hyzmat, özü mugut hyzmat bolmaly. Biz kapitalistik döwletde ýaşanda, Türkmenistanyň özüne ulan eden kapitalistik döwlet. Ýok. Demek sosial kömek bolaýmy. Han şol kömek ýok. Indi sen ýa bir mysal getirdiň da şu enäni. Indi o çağı görgül çağda ýok bolup dur. Indi şu taýda kim günäkär? O şol hökümet bir tarapdan günäkär, ýöne şu çağın ölümüne sebäp bolan ikinji adam enäň öýdi. Öz çağatynyň jellady bolup çykyş etdi mençi. Ýa üçin el uzatyp kömek beriljek bolup durka, şonu kabul eden. Gorkuzýarlar, ürküzýärler, alma biz kömek ederiz ýa başga bir zatlar bahana tapýarlar. İki sagatyň için ol ene kömek ederlik. Haýyr, tiz kömek bar Türkmenistanda. Ondan soň agyr keselli çağa gatyly kömekler, serişdeler gerek boljak. Onu biz görüp otyrys. Gurulýan dermanlara çogulmy. $40,000 isläpdirler. Ne şon üçin biz o zaman bir ýerde adamlara kömek eden ýerimiz bar, sagalyk gideni bar, soň sagalyp gaçyp giderler bar, özüni ol orsiýetde özüni etajdan taşlan ýeri daýaga galdyrdyk. Gurum ýitirim bolup gitdi, 3 ýyl habar gatyr ýok. Bolýar, zan sag bolsa, nirde bolsa da, biz onuň bize sag bolsa aýtsynyp eden kömegimizden ýöne diýjek bolýan zadym. Biz şular ýaly ýerde duýgu doşlugymyzy edip otyr. Indi Şwetsiyada näil kömek edilýär. Şu meselede halkyň özü. Indi şu mahal aktygym äri bilen, çağalar bilen şol taýdy. Indi obada öýü bardy, hojalygy bar, kapysyna 2-3 tane pişigi bardy. Onun 10-20 tane toğu vardy. Goýunlaryna hemmejin men halalladym, o taýdan goýun ýok. Indi şol it bar, pişik bar, towuk bar. Şolary, goňşulary, tanışlary hemmeje alyp gitdi, hersi öz öýüne. Gelýän çaňy biz seredersin. Arkay şo taýda çağa bilen bolun diýip. Onuň ýene biri bar obamyzda, şol traktor sürüp beren, şol ýollary esewan edýär. Şol aýtdy, gelýän çaňy siziň jaýyňyzyň töwereginiň garny men her gün gereken bolsa artan, alat etmäň diýip, o kömek edip otyr. Soňra obada şolar ýaly bir ýeme geçirdiler. Nähilýän bir bayramçylyk güni diýen ýaly çağalaryň güni diýip bayramçylyk etdiler. Şo taýda da plakat asyp goýdular, ýa-ni şol rak bilen kesellen çağalaryň fonduna kömek diýip. Indi görnüp durda bir çetin men çoglugma da degişiller. Indi şo biziň obamyzyň ýa töwerekdäki adamlar görüp bak näçe $1000 şo tak olar fonda geçirdiler. Men bilemem. Ýöne gelen adam şo fondyň kagyzyny alyp gidenini men görüp durna, menem şo taýda da. Ine şular ýaly duýgu doşluk bar, arkalaşyk bar, şu taýda rehimdarlyk bar, biri. Ine şular Şwedler millet. Biz milletlik derejä baryp ýetemdik, men şoňa gynanýar. Ine kömek etjek bolsaň, ine ak süýt emdiren ejeti öz çağatynyň ölümine sebäp bolýar. Muňa näme diýjek? Biz nä derejelere ýetirilipdir? Haýwanam öz çağatyny şey taşlanar. Ine men şu zatlar goşaýyn görüp duran zatlar. On soňam ol yalan sözläpdir, ol eje men çağam ölse men ýaşaman. Gördük o zaman bir kısan şu baş atarsın. Ene niýat sen ölsen men nädip bu dünýede ýaşaýyn, bir minudam ýaşajak gelip beren. Hana bar Cemal Sapar var, ondan ol Gözel Şaguly var. Gözel Şaguly Indi başga birini aýdyp berler. Indi oňa diýerler, indi sen ölsen biz ölürsin. Näme bolar gakkarga däle, bularyň bir güni ölmeli bar, öňünden ýa soňundan. Ýöne lewdiniň ýoklugyna aýtjak bolýan bu adamlar.
Niýazyň adyny tutýanam ýok ony ýurdun içinde. Şoň üstü bilen, şoň ady bilen, şoň eli bilen häkimede gelenler bar. Indi hany hemmesi unutdular. O Tohnamadan unutdular. beýik adam unutdular diýäňizde. O peygamber derejesine ýetirlen adam unutdular. Ana Göktepeň mescidinde şoň ady ýazyldy. Doğru. Ana. O. Yani şoň aýdy. Dowam Doğru. edýär kemin. Indi halmyra da indi meniň bir soramak ýa ýadymdan çykdy soraýyn. Bu diňe rak kesel bilen baglanyşykly ýagdaýda şeýlem ýa-da beýleki hassahanalar hem şeýlem. Hemme ýagdaýda şeýle. Şu mahal ýeme nimeni özüm kynaydyp beren. Şu aftabar ýa düşemde şu ýanky boýnumdaky oňurgalyň süýşüpdirmi, döwülipdirmi garaz bir topar zady bar da kemçilik. Şonu bejerdiýän döwrümde meňem aýlygym 100%'ti. Bejerlemden soňra maňa işlemek bolanak diýdiler. Şu käma şu kekesleýänim, peltekleýänim şu awariýaň netijesinde. O zaman sägin men urlayan adam. Ondan şondan soň aýtdylar, ýok, sen işe bolanak, sen pensiýa ýaşyna ýetýänsen biz sana sersen götürme aýlygyny töleýärsidir. Näçe ýyl nemetdiler şondan soň? Şu 2002-nji ýylda bolan waka. Aftabarya. Indi ondan bäri tämen 65 ýaşym dolurýança mundan 2 ýyl aňryk aýyrsan, indi 2021-nji ýyla çelli. Indi 20 ýylmy, 19 ýyllap men 80 götürüm aýlygymy alyp geldim. Ýoksa öýdemi? İşleme. Sol awariýa düşerligim üçin. Burada gyzykly zatlar görüň berýäňiz. Biziň aklymyza alanok, biz türkmenler düşünýärmiz bu zatlary. Özüm şol, ine men. Şol işleyen yerimde alyan aylığımın 80%'ni maňa ta şu pensiýa ýaşym dolýança төлediler. Pensiýa ýaşym doldy boli, ony azaltdylar biraz. Sebäp ol işlemekden men pensiýa çykdym. Ýöne kenden ara tapawr 200-300 $'dur. Ýöne şonu kemetdiler. Ýöne men 19 ýyllap işlemen öýümde ýatyp aýlygymyň 80%'ni maňa ine döwlet ýa hökümet edarasy işden kärhana төлedi. Bizde şoňa jogap karşylyk barmy? Ýok, men şoň üçin janym ýan aýdýarym şumal Türkiýede işläp bererler. Size garraňyzda size bir köpük pensiýa törejek döwlet hökümet edara ýol başlasy ýok. Siz bir diňe güýjüňiz barka, ruhwatyňyz satýaka edip beren işiňiz. Hani ýykylyp ýatarlar hiç kim işe tölenýär. Şoňa janym ýany. Erti köçede galjak şulardan. İzin aklar seredeyin ýene de boljak ýarky. Men aňyrda aklan kazanjam ýok, işem ýok, ruhwatym ýok. Hiç de yararlyk adamlar däl. Ýurdun içindäkiler. Almyrada bu gurrun agyr gurrunlar diýip almalyk ene aslında. Alyber agyr bolsun ýeňil. Ben ine şu elmeden bir zat bar, bir şu dünýede iň erbet zat beýleki milletden gowdurmuşyny görmek. Eger Şwed bolup ştaýda dogran bolsam men belki bilmezdim Türkmenistan beýle derdiniň barlygyny. Emma görüp durýan bolup şulaň iýýän, içýän, alýan bejergisin beýleki alýan bolup özi oturan zadyň bokurdaňa terek bolýar kemin. Näme üçin men halkymda şu zatlar ýokdy. O baýlygy onesty 100 köpä. Mal Şwedlere aýt 50 trilýonluk baýlyk bar Türkmenistan halkymyzyň gedaýalykyny ondan göçüp ýaşap berdi. Asylyny hiç kim. Bunun akşamlar yazadın barlığını, men Türkmenistan'da bolyan zatları Şwed emesine cemiyetine 30 yıllık olay aydıp gelyen. Yok, kabul ederlikli ýagdaý däl. Gata agyr ýagdaý, halmyrada şonuň üçin bu gepleşigimiz agyr gurrunlar diýip ýütkede men beýle gurrunlar gitjegini nemetmedim de öňünden. Gör bak näçe şagylyk. Eter döwründe Türkmenistan çağı ölümü boýunça birinji ýerde dur. Şu günem şeýle. Şu günem dünýäde ýa birinji bolmasa da iň nemelerde gelýär. Statistikalar bir 2-3 ýyl mundan öň bir göz gezdirdim de şu wagt sany ýadymda ýok. Ýöne Türkmenistan iň ýokary ýerlerde. Şeýlem ýalňyşmasam aýdaýyn ýalňyş bolsa soň ýyldaşlar seret görer özleri. Muň çağda 35-i doglan wagt ölýän eken. Doğulan vakti bäwekine, ýa doğuldy, doğulur doğulmaz ölýän eken. Bu ösen ýurtlarda halmyrada 3, iň köp gitse 5, da bizde 35 bu.
bu san. Yedeste Ava. köp. Şonun ýaly nemede. Agyr ýagdaýda ol sapara ýa-ni halmyra da ol ondan soň ölýänlerim bara. Yetişip kemaly gelýän çağda Batykan aýnan. Ýa-ni Türkmenistanda hassa bolsaň köp ýagdaýda ölýän, ölmenemem ýokary. Indi bizim häzir elimizde şu wagt neme var, belki o wagtda çelle o habarlarymyza çıkarmy çıkmazmy? Almyrada agyr gürrümler bolsa 3-nji gün çykjakdy o neme ekranlara. Çarjygyň myti ýalňyşmasam çarjygyň diýalogy neme çağalar hassahanasy diýildi, çağalar bilen gyzyklanýan. Şo taýdan o suratlar geldi-de Almyrada ýene şu taýyny görýän, birem o taýyny görýän de deňeşdirýän. Hiç ýakyndan nemesinden baranok. Daşlaram en bitmändir. O kuruluşy edipdirler. Uruluşam yarım taşlap gidipdirler hassahana şeýle içine girer ýalylar. O adamlary görseň uruş şo taýda da ýanky derman beren ok, mugut bermeli dermanlar bar ekende şonu beren ok diýip o gyklyk edýän ekenler sesleri gelýär. Gördüm-de. Şo zatlar häzir ýadyma düşdi. Gaty gynandyrjy zatlar. Akıl alar ýaly Türkmenistanda bolýan zatlary. Ýöne munyň gurrun edýän adam ýokdy. Şu bize çelli gurrun edýän adamlar ýokdy. Munyň ýene adyny aýdyp geçelim. Munyň ne azatlygy gurrun edýär. Bu meseleniň düýbüni gurrun eden oklar. Ýolda o bir sany polisiýa we para aldy o bu bolýar ol habarlar beriler ýöne. Sen Azatlyk radiosu ýanky demedäler bir sany surat goýup o ýene PK'ya gurrun bermelidir. O taýda bir giden pul alyp durlar. Ýagdaýlar şeýle. Bu işin nemesinde. Taýda. Şutuka ýene bir daha daýdyn kemi bagyşly ölýänmi. Bilemek 95-nji ýylmydy? Ya 96-njy ýylda bolsa gerek. 1996-njy ýyl. Şol ýeme Türkmenistan agly berlik halk hereketiniň ýol başçysy bardy. Nurberdi Nurmamedov. Bilemek Surbam şumaly ýok. Şol maňy jaň etip ýüz tutdy. O döwür gürleşip bolýar da niýatyň döwrüne, irki döwrüne. Almurat diýdi, mümkin bolsa diýdi, şu mahalleydi, bede diýdi. Bizde şu mal mewjur ýa tuberkuloz keseli. Türmeden diýdi her gün onun mäsden adamlar ölüp çykýar diýdi. Daşak kiňem ýagdaý gaty gözlüğini mümkin bolsa şu tuberkulozyň ýemeden waksinasyny uğra daýsalar bejergesin dermanlar. Şoňa kömek etsen diýdi. Bolýar diýdi. Çykdym çykmaly ýerine. Bäde şöwet goramalarymyň üstü bilen. Bular biz taýýar oradan kabul etseler, ene niýasyň hökümetem şo döwür saglyk saklaýyş ministri ýok, bize gerekkä biz özümizde ýeterlik derman bar, hassalar bejerme, biz näme bir tarap garaşdy döwlet siziň kömegiňiz gerekkä, onda da şol halmyra söýünýär dönükle geçecek bolýan kömek bize gerekkä. Ne edilýän jenaýat şol. Eger şo taýda şo döwür şo waksinar uğradylmaly, gör näçe müňlerçe adam janyny halat edip boljak tuberkulozdan. Gitdi hemmesine o dünýäde. Şu ýoksa şu taýdan ýygnady şu waksinalar. Yani hemme ýere kömek edip otyr. Bar paşol 2004-nji ýyldan başlap 16-njy ýyla çel Orsiýadan 3 tane çağar ýetimler öýüne şu taýdan kömek edip oturanyň biri men. Men näme öz watanma uğradı bilmem. Orsiýada uğradyp bilen, emma öz watanymdaky adamlara men kömek edip bilen. Alana. Näme üçin şeýle bolýar? Özlere etmeden geçen etjek bolýanyň el nurýaly bolar. Ine şeýitdirip ýüzlerçe, müňlerçe biznesmenler elini külewrem etdiler Türkmenistany. Şol girdejisinden halka kömek edýän adamlar. Girdejisinden sadaka berip yetim ýetiriniň garnyny doýurýan adamlar, egin eşikle diýen adamlar, kenne şolar ýa men bilýän şol, bilemseň aýdýan kemine. Ýogyny ýanlys şolun hemmesini niýaz. Galynjasyna men atalawul haramzadalar ýok etdim. Kellesini aldyran adam. Yurt da bizim elimizde däl. Yurt bizim elimizde däl, şonuň üçin şeýle bolýar.
Indi Halmurada näme geçeli Türkmenistanyň hassahanalarına geçeli ýa-ni çağlar hassahanasyndan maglumatlar geldi diýdim-de o habara işlenmek üçin berildi ol ýa belki biz näme çykyşymyz ekrana çykýança o habara da çykmagy mümkin. Indi näme üçin o Türkmenistanda hassahanalar ýok? Şonça resurslaryna garamazdan ýöne Şwesiýada bar diýip soramaly biz. Bunuň jogaby bir jogap däl illeşler. Şwesiýa üçin belki bir jogap bilen ýa-ni nämet bolar, tamamlap bolar bu nämäni. Öňe Türkmenistanyň da näme üçin ýoklugynyň o jogabyny bermek üçin bir näçe zat aýtmaly-da. Birinciden şu resurslaryň bizim ýurdumyzda bolmasy. Näme sapara aýdýar, resurslar bolmadyk bolsa belki biz beýnimizi ulanyp öserdik diýär-de. Şu resurslar var. Şu resurslarym orsuň näme gyzyklanmasynda. Ors isleýär. Ors arkaýyn resurs almak üçin türkmen halky sowatsyz düşünmeýän, gorkak, beperwa, betbagt bolmaly-da. Şu resurslar almak üçin bir halky şeýitmeli bolýar. Şonda alyp bilýär-de bolmasa hany orslar gitsin Norwegiýadan alsın, Norwegiýada da bar resurslary. Alsın Norwegiýadan alyp bilýärlermi? Alyp bilmeýärler. Ýöne Türkmenistany 150 ýyldan bäri näme gelýär-de. Galmady. Şu wagt ýykylyp ýok bolup barýar bir millet. Ine birinji sebäbi şol. Ikinji sebäbi Türkmenistanda salgyt sistemasynyň ýoklugy. Salgyt ölemegiň nemesine geleli. Şwesiýada şu zatlaryň hiç haýsam resursy ýok. Onusy ýok, bunusy ýok ýöne hassahanasy var. Muhut bejerýär, tutuş maşgalany bakýar şo taýda näme hassa sagalança üstüne de $26,000 pul berýän ekenler. Hem aile hem berip dur. Bu zatlar resursun ýene nämäni ýok ýerde nerden gelýär? Bunu ýokardan Allah iyi berýär. Ya başga bir zat barmy diýip o soramaly taýda. Şwesiýanyň güýji o kanunlarynda we düzgünlerindedir. Kanunlarynyň we düzgünleriniň içinde iň güýçlüsi hem salgyt sistemasydyr. Dogry däl halklarda. Hemme zadyň salgydy bolmalysy ýaly edip alınýandyr. Ya. Indi näçe salgyt töleýärler? 56% diýdi. Sapara şey diýip aýtdy. Men düze diýmem. Meselem pes derejedäki aýlyk diýip aýdýarlar. Meselem şu $2,500 çelli salgytdan öňürde aýlyk bolan adamlar olar 32% ýa 30 törüm töleýärler. Eger şol $4,500 ýokary alýan adamdan eýem olar 45 götürüm. Onun ýokary alýarlar 60-70 götürme çelli töleýärlerim bar. Alýan milyonlaryna bagly bolup dur. Iň ýokary şumal men bilýärim 56 götürüm bar şol. Demek sen 2 milyon gazanýan bolsaň şoň 1 milyon 100 miňini hökümete sen döwlete salgyt görnüşini tapşyrýar. Bunun şo pulun hasabyny ýani çağalar var, pensionerler var, ýa awariýa düşerler var, ýa ýaragsızlar var, ine şulara kömegi gidi. Daşary Palestina ömür boyu uğratıp dura Şweçe kömegi. Düýnem uğratdy, şuna uğratdy, ertirem uğratdy. Dünyada en bir şular ýaly humanitar kömegi diýen birinji derejeli döwlet Şweçedir. Bütün dünya kömegi edip gatdy. Afrika, Aziýa tapawdy ýok. Şu zatlar ýani şol salgytdan emele gelýär. Men düşünýän şu döwletiň ýa hökümetiň esasy funksiyasy ilatdan salgyt ýygnamak. Şonu dogrudur ýoly goýup bilse, korrupsiýa ortadan öýle aýrylýar. Men salgytdan ýa arkaýy ýatdy. Hiç zada okuwada sağlyga hiç zada töläni okşanyň üçin. Elbette. Şu astygym bilen şoň adam 23, 24, 25 ýaşyndaky adamlar bolup durdy. Şolar Türkmenistany bolan bolsa çağırar şeýdip bejerdik bilermidi? Ýok elbette. Bütün tohum tijimiz bilen pul ýognamyzda da munça bejerýär, pul tapşak gala eger sen diňe zähmetiň bilen gazança diýen bolsaň. Hökümetiň mesela haram demez, ahyryny nimeti diýen bolsa.
Şoň üçin ine bu taýda şoşular ýaly kömek aktygymaydy. Emme diýe menne ozal ýaşy salgytlama gidiýär bol nerelere gidiýänken bir aňsyryp oturamak tölemel hem sübet halk tölem menem tölep otyryn. Emma gördüm diýe. Şu taýda näçe yüzlerçe müňlerçe adam diýe kesellen ejir çekip ýatyr. Ýöne şolaň finans taýdan ejir çekýäni ýok diýe. O taýda bir sanatori, kurort dogrusyny aýtsam. Ýok, görünüp dur aýna, burada görüp dursun. O aktygyma diýe, giýegiň diýe 2 aýda diýe 8 kilo semredi berdi keselhanada diýe. Sebäp işlerine günde 4-5 wagtyny iýip içip otyr keselhanaň içinde. Temremezmi sen o taýda? Ýok, başlaryny şular ýaly bir ene hetiret geldi boli. Gece günü ağlap oturmaly ýaly türkmeniň ykbalyny. Ýa durmuşsun gözüňi getir. Ýok, bir gatynymly ýaşaýar. Doktorlar bejerer, aýtdyny 80 götürüp, ondan merdi biz soň içinde diýip hasap edýär. Ine döwlet adam üçin ýaşalýan döwlet, ine gurulan döwlet şular kanun işleýän gaty berk bellek geçdi. Diňe kanun işleýär şu taýda. Islendik şübediň ýanyna bar bir iş çözjek bolsaň aýdy, kanun şunu görkezýär. Kanuna barzat edýän ýoklat edemek. Ay bolýarlar olar ýaly o türkmençiler saljak bol käbir ýerde biz başda gelen türkmenler etjek bolýar. Ýok kardeş bar başga ýerde oýna ol oýnany. Şoň üçin saparaga diýär, sen şulaň önamyna giýrenden soň sen bilen o karzyny da işlemäge taýýar şular. Bir toplanat ana şuma bar sklad açykdyr alyp gaýtyp bilýän. Men erti bir gün wagt tapy gidip mene şulaň magazyny görkezýän. 6-da ýapylýar da geçlik. Öwdem. O magazyn o bir 200 adam. Magazyn ýapylýar onuň ýyjrak işden gelýän akşamlyk çay kofe içip nire barsyn olar. Ine magazyn açykdyr. İçine giy, özüm, satıcı yok o taýda. Bak, gerek zamanlar kartçıkan bilen elektron tölen ette çıkıp gaýtyp otur çay iç, kofe iç, nahar emes bar şoň üçin. Eýesi taşlap gidýär, soň sen özüň barıp alyp näme edýän? Eýesi biz owan adamlar, şol Hemmemiz bile eýesi diýär. Bile kollektiv. Yani asıl eýesi hem bar ýani. Yok, asıl eýesi yok. Asıl eýesi ýokmy? Biz ýöne soňra menejer tuttuk, prezident tutýarlar döwlet. Ya premier ministr, soň ýaly menejer tuttuk, 2 adam siz dolanır, aýlyňyz şu taýdan şu girdijden alarsyňyz diýip. We salam, garan boş wagtymyz biz baryp şolaň tekçelerini harit goýýar, ýa kömek edýär, düşürýär, ýükleşýär. Owan adamlar. Ine şular ýaly aglyby ýaşaýar, men şonu aýtjak bar. Magazyna çykan ýerinde de gapysyna awtomat pul almak üçin. Bir hepde de avtomatdan sen dolar hasabyny $1500 alyp bilýän. Bir hepde de. Bir aýda 4 hepde bar bolsa $6000 çykarmaga bir kart çykanda sen dolar nalýeşni pul almaga hakyň bar. Ene, gapyda duran ýerinde bar ýa, bir günde sen 1500 bir günde de alyp bilýän. Ýöne soň 6 güllap ýene saňa şo kartaga nagd pul bermeýär. Bankamatikmi ýani? Soň alyp bilýän. Ene sistema şular ýaly hemme zat adam üçin. Bu taýda nalyş eder, bir dodok şöwre nägili bolar, ýagdy ýok. Goňşy kömekçi, şumar men seredwatin aýnatyn penjereden bir maşin, delirek maşin gelse kim kanama kadip birekden soralýar. Ya pişigin gaçyp gitse ya o taýda itin edip beren bolsa ya toğuňda da bir dat ýetişiň sizinkiler hany. Owaň üçin algap ýördi. Şular ýaly agzy bermelleti bar. Yoksa bilen bir gelmişe şu döwlete. Bizde bolsa birek iýip goturup barýar. Türkmene zalim bol, düşman bol. Eger daşyndan gelip biri bize şular ýaly zulüm eden bolsa hemme halk üýüşüň kellesini duran ýerine toglaplanardy. Emma düşman öz içinden bolunsaň eliň barana. Olary birek dogan garyndaş şeýdip çatlygyp tire taýp edip beni goýupdyrlar. Nädip el urjak özüňki? Urmaly bol ýa, näde ýok bundan soň. Olar gitjek ýeri ýok. Garyndaşlyk döwrü bitdi, gutardy. Yok, garyndaşlyk döwrü gitdi, goňşuluk döwrem gitdi. Men şu malbapda pellen orunyna bolan bolsam, o bagara ýer bilen tekirlerdim. Olaň eden jenaýet üçin. Bir tapdala ine ikowaň arasy 15 kilometrde bu taýda ata-babalarymyzyň ganyna görkezen gahrmançylygy bar, şehitler bar, süpler var. Bu gapdalada ine haramzadalar ine bütün halky gyrgana beren jenaýetidir.
Nädip şura bir ýerde oňşup bilýär. Kemine men şoňa haýran. Şu iki düşünje nädip oňşup bilýär. Ol oňuşmajaklar ölüp gitdi-de. Şoda gyrrly gitdi. Şola çüýrükle diýä bol şolaň tiretine men şo döwürde bular şol gaçyp giýgenip ýa orta gulluga baran üçin şolar çüýrük diýen bolmaly. Nirde tapyla ýoksa beýle tire taýpy. Men haýra bilýän adam berseler benim diňläp görey. Şeýle bolupdylar ol. Soň ne salgydan kanunyň bir görnüşi, ýa-ni salgyt aslında bir kanundur. Ya hemmekin bermeli. Ne soň şu zatlar bolýar. Okuwa pul töläni oklar. Dogry dälmi? Ýok. Ýokary okuwlar nähe ilham murada? Bu ýokary okuwa men şu 67 ýaşymda da men erti ýokary okuwa gidip diýdim kapylar açyk. Egzameniň tapşyrdy okady. Pul hiç zat töläni ok. Ýok, absolut ýok. Bu zatlaryň hemmesi ýanky Şweýçarda salgyt uly meçhurdyr. Şonuň üçin Türkiýede ýalňyşmasam 25 mi 30 arasy şeýle bir zat. Amerikada da 30-33 töweregi. Amerikada da 33 töweregi bolmasyn saglyk nemesi içinde däl. Eger saglygy olaram goşan bolsa ýene de şu 50 göterme barmaly da. Taýynyň nemesi. Yani Amerikadakylar halky o saglyk sistemasyna demesine saglyk töläni oklar. Şeyler bir ýagdaý. Ne ýurdu nädip gurjak bolsak bizim elimizde başaryp bilsek. Bunun hem neme taraplary var. Näme diýilýär? Erwede ulanmak. Erwet niýetle ulanmak taraplary var. Olan bizim beýnansakda soňky döwürlerde ýaşan durmuşumuz bu nämäde de bilmedim ýa-ni. Galdyryp biljekmi? Injik galdyrarmy, galdyrmazmy ýöne şoňa ýetirip bolýar. Ýoşluk bilen nesli ýetişdirip Şweýçarnyň nemesine seretdim. Ýa şu saglyk nemesinden ulanýan neme göde ulanýan diýerler bizim. Nemesi ýokaryrak ekeni 96-njy ýyllardamy başladypdyrlar. 86-my 96-my şo ýyllarda. Soň adamlaryň düşünjesi össükçe pese düşüpdir şu at iň neme ynamdar ýurtlaryň biri ýa-ni döwlet guruluşy halka alany, halk döwleti alany guruluşlary alany. Şeylerak demede ýaşap ýörler bu adamlar. Ne bizde o ýagdaý ýok. Burada şol real şol emma saglyk sistemasam şol döwlet işläp durar real şertde gurulanna ol 32 götermen töleýän saglyk ýöne soň maňa garramda pensiýam töläp durlar. Ýa-ni awariýa düşdüm maňa ýam 20 ýyllap pensiýa tölenip oturdy. Olam şu salgytlardan emele gelýän zat. Şuda diýenem bir zat salgyt meselesini. Meselem şumar 67 etdiler, ozan 60 ýaşyny da indi şol 60-njy ýyla çelli doglarlar 65 ýaşyna çel 65 ýaşda pensiýa çykyp bilýär. 1960-dan bärik doglarlar hem 67 ýaşyna çykmaly. Indi şol öňkü doglarlaryň hasabyna indi täzekiler şol salgydyň şolum öpçün edýär. Şem olar rahat durmuşyny ýaşap ötüp gitmeli adamlar. Indi täze nesil şolary öpçün edýär. Indiki pensiýa geljekler, indiki nesil öpçün. Ay şolar hemmesi hasaplanypdyr kendini. Ol milleti ala tutmak ýokdur, şo kategoriýalary bölýärler. Meselem şuman ejesi işlemese çağı dogursa näçe wagtly 1 ýyl 2 ýyl men anaýdy biljekkä ýeme bulara şol çağa seredýärligi üçin işiniň boş aýlygy gidip dur. Ýöne onu diňe eje seretmeliň zat ýok. Hakykatan seredip bilýär çağa. Gezekleşip otpus kalmaly. Bir ay eje seretse bir ay hakyky çağı bilen galyp bilýär. Ne? O taýda ene jogapkärçilik deňmerilýär. Diňe o ejeti aýrylmalylar çağa bilen çağa ululýançy. Ne? Hakykatan çağı bilen galyp işiniň boş aýlyk tölenip dur. Ejetiniň hakykatanyň haýsy bolsa bir işte bolsa beýleksiň aýlyk tölenip. Ne şu bir sistema var bäde.
garaz kän bu. Haýdy birini aýdyp bersin. Hemmesi zat adam üçin düzülen şutaýdy, gurulur. Ondan sen ýa aýtdyň da bizini şu gurmagy mümkinçiligim bar. Biz şol gurmaga taýýar. Şu sistemany, şu agdalyan zatlary Türkmenistany gurmaga taýýar. Biz şu sistemanyň içinde ýa 30 ýyllap tejribe topladyk. Bize son 3 ýylym yeterlikdi. 32 ýyllap garaşmak gerek gel. Gördük bildik hemme zat. Şu başda gelemez her pudogul gapçykdy. Göreli bileli son ýurtda baramyzdy, şu zatlarym özümizde ullanyrdyk. Ya gördük bardyk, onun merhana derek 30 ýyl geçdik hemi. Äär ömründen ýardy. Şu zatlar biz ýurtda goýup bilýärdi, ornaşdyryp bilýärdi. Etjek adam diňe bizler käne. Şu marten ýa şu lukmaly gurruna diýär. Şeýçede men bir näçe Türkmenistanyň gelen lukmalary bilen şutada işläp bolýar. Ertesi gün şular öz ata watanyna çağırsak gitmezmi? Gider. Hey gitmezmi? Şulara Şweýçaryň alýan aýlygyny ikisi köpet özleri marwişliýär şutaýdy. Öz halkynyň arasyny, öz dilini, öz milletine hyzmat etmez. Ederler. Beýleki pudokdakylar bar, injenerler bar, ýene alymlar bar. Käne men diňe Şweýçaryň aýdýar. Bütün Ýewropada bar, Amerikada bar. Ýöne näme üçin şol kun şol adamny bökdenip gyradan seredip dur, öz milletiniň tragediýasyny şo maňa düşünükçi bolup. Sen arada şol gozodum da şu meselelerini var. Atapara bilen neden göründüm ya yakalıkda. Golumda galy. Men şoňa gynanýar. Näme üçin ulumy bilimi ýetdik adamlar şol kun ılımsız bilimsiz galan öz watandaşlaryny taşladylar diktatura holtumuna. Özüňiz ahalat bolan galan halk garylmalymy? Ine şu soraw hemmemiziň maňlaýmaly. Ne şonu aýtjak bol. Onda o halmrada ben gysga baýdaýyn soň jemlälik ýani ozy. Olur. Näme etmesin. Soň ine beýlek meseleni hem aýratyn hawa gurum ne ders. Onam meselesi o wagtda onam meselesi boýunça. Onam diýeli, agzybirlik diýmäli. Ya onanandygy üçin agzybyr bolýar da oýun soňunda. Hakyky. Indi Türkmenistanda o sağlık sistemasi bolmanlygy üçin o hasana ýok, sağlık sistemasi bolmanlygy üçin ýene-de beýlek zatlarym ýokdy. Ýani bu gurumuz hasana bolan üçin şeýle hasanada arassaçylyk ýok. İçinde doktor yok. Hiçbirisi doktor değil. Bunların hemmesi hem kasap. Adam kasap. Näme gitseniz bazarlarda et satylýandyr. Koyun kasap vardır. Yani Türkmenistanyň hasanalaryna barsanız adam, insan kasaplar vardır. Gat ahlaksyz kapısından baran adam o pul vererim bermezmi diýip näme diýärdi. Salgyp ýene näme hiç zat bolmasyn. Onun daşında adalet yok. Adalet ýoklugy üçin o kanun ýok. Ne adalet bolanda kanunyň hemme kim üçin işlemegi. Bir üçin işlemeýän olsa ýok. Türkmenistanda o kanun halk üçin ýa-da hiç bir peýdasy ýok, tersine işleýär. Beýleklere gelen wagty bolsa olaryň peýdasyny işleýär. Şeýle düzgün bar. Halk sowatsyz ýene bir sebäpleriň biri halmrada. Halk gat sowatsyz. Indi bu zatlaryň hemmesi aňyrsyna çyksaň ýene-de aýlanyp Ors imperiýasyna gelýärdi. Birinji sebäp Ors imperiýasy diýdimi? Soň beýleki o 3-4 ýanky sanaň sebäplerimi ýene-de çatsaň ýene birinji sebäbe aýlanyp gelip durdy bu. Ors imperiýasy şu bizim resurslarymyzy elmydama alyp durmasy üçin bize ýene şu ýagdaýa düşürdiler. Halk öz-özünden düşünok, hiç bir dünyanın hiç bir yerinde de halk öz-özünden garyplaşyp, öz-özünden çökmeýändir. Elmydama daşky nemeleri gerek täsir edýän bir zatlar bolmaly. Bu tebii hadisa da bolup biler. Öňkü döwürlerde ýene ýer titrap ýene näme edip şäherler gurulýar ýa-da ýene Rimde bir näçe gezek ýarmyň çykýar. Rim'in çökmesine sebäp bolan wakalaryň gowy. Biri şol ýa-da gara hastalyk diýip kesel bar. Ýa-da bizim häzir günümüzdäki bolýan zatlaryň biri imperiýalar. Biz Orsun golasynda Ors bizim gazymyzy alypdyr. Öz islese satýar, nira satjak bolsa islemese de satanok dur şeýle. Beýnandyrjy o halmrada şu taýa çelli. O geldim menne.
Var kemeni onu ştada tamamlaylı. Yani yurttaşlarımızdan aytçy haýyşym seredin. Şu keselhana otoglarynyň tämiidini bir şu taýda bir ýeke tegmil ýa hapga ýa bir zat dargap ýatan zat görýän. Şunu şu taýda her bir sagatdan eme işgärler arasalap dezinfeksiýa geçirip duruldy. Kemen. Ene şolaň keselhanda ýatsalar hiç zat eden ahly şu taýda. Diňe öz kyrnyýarlar ýuwaýmasalar hiç geçiňdädir. O taýda da maşinka emes, gatdy suşylkasa bilen. Paraşoga mı? Hiç de satın alman aladası yok. Böyle onu şu yerde kuturayl kemin. Bolýa, ha, da sağ bolun. Olsa o sağlığınız sağ ol. Çağırın. Yurttaşlar sen sağ oturun. Enniki duşları çelle. Hem mäňizin öňünde sağlyk. Bolýa, sağ bolun.